Ýagdaý oňa dowlanyň biri, barly gitleň biri, ejesiniň ýaş toýgun dukana girip, ejesine sowgat alyp berjek bolýan eýýäm dukana teresse, ejesine alyp berjek bolýan sowgatlarynyň bar eýýäm öýüne bar diýe. Şeýlelikde dukanşa garap sorýar. Jandan başga zatlaň bar satylýar. 18 ýaş satan okmy dukanşy? Size näme gerek 18 ýaş? Siz şeýle deme ýaş ekeniňiz. Meniň garranymyň zyýany ýoklu. Garratmaşak bolýan käbä mejemi diýip dukanşa garap ýüzlenen setirlerlen dowam edip beredi. Jandan başga zatlaň bary satylýar. 18 ýaş tapyp beräý dukanşy. Meniň garranymyň zyýany ýoklu. Garratmajak bolýan käbä mejemi. Meniň garranymyň zyýany ýoklu. Garratmajak bolýan käbä mejemi. Bilýän bolsaň aýdaý kaýsy dukanda, kaýsy şäher başlaýady ýakynda. Yetişdirip bolýan bolsa şakynda. 18 ýaş tapyp beräý dukanşy. Yetişdirip bolýan bolsa şakynda. 18 ýaş tapyp beräý dukanşy. Ey dukanşy, dukanşy. 18 ýaş tapyp beräý dukanşy. Ey dukanşy, dukanşy. 18 ýaş tapyp beräý dukanşy. Beräý dukanşy. Hey